Assalamu alaikum, hormatly izleyijiler. Hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Şu gün 2025-nji ýylyň 7 sentýabry biz ýene-de siziň bilen ine şu kanalda çykyş edýär. Hormatly watandaşlar, şu günkü biziň temamyz halk maslahaty we halkyň meseleleri boýunça biz çykyş edýär. Näme biz şu temany galdyrýar? Sebebi ýakyn gelecekde 19 sentýabrda Türkmenistan'da halk maslahatı boljak. Urwan Berdimuhamedov öz agyr ýagdaýyny görüp, biz Türkmenistan prezidenti impeachment beren soň, ýagny halkyň ne birliklerini aýdyp, halkyň ynamyndan gaçan soň, şonu bildiren soň, ine Urwan Berdimuhamedov ýene-de rekonserwowka diýilýär, söwüşde şu zatlar, ýani çalışmalar. Şu çalışmalar diňe öýüni gorumak üçin, öz kreslasy, halk maslahatyny ýolbaşyk wezipetini gorumak üçin, onuň wezipetini gorumak üçin şu ýaly halk maslahaty çağırýar. O ýerde pikir etmem, halkyň problemalaryny çözer, halkyň ýakyn hal ýagdaýyndan habar alar. Onu etjek bolsa halk maslahaty Amerika günne guruluş edip şo ýerde guruluş biznesi edenden halkyň ýagdaýyny, halkyň hal ýagdaýyndan habar tutup şonu edeni gowy Ine men efire başlamakam ýeni olarak ýatyrsak bolýan Türkiýedaky tutsak edilen Abdullah Urusov, Alişer Sakatov, Umida Bekjanova we Türkmenistan ýatan aktivistleriň hemmetine biz azatlyk talap edýär. Bizim pikirimizçe Türkmen hökümeti adamlar daşyrypdan ogrlaýar, oglak gaýdýar. Bu bolsa terrorizmiň bir görnüşi. Adamy oglamak, adamlar biýuna ýagdaýda tutsak etmek, bu bir terrorizm. Şonuň üçin çünkü bandit hökümet Urwan Berdimuhamedov öz graždanlaryny başga döwletlerden oglak gaýdýar. Ol hemen üstülen polisiň üstüne onuň tapawudy ýok. Kimin görkezmesi bilen edilýär? Urwan Berdimuhamedowyň görkezmeleri bilen edilýär. Ine Azat Issakov Rossiýadan oglak gaçyldy. Türkiýeden Farhat, ondan başga Alişer Sakatov gitdiler. Ondan başga Türkiýede ine Maksat Bayram, Rowşan Klyçev, Maksat Bey, Rowşan Klyçev ýene-de şu meňzeş onları ýa-da tutup aldyk. Egerde onun dokumentleri ýok bolsa, onu problema ýok. Deportasiýon lagery tutýar, ýagny migrasiýon guluk tutýar, Türkiýanyň deportasiýon lagery goýýar we şo ýerden Türkmenistana akidilýär we habar edilýär dogun vatandaşlaryna. Yani o suudu bolýar, suud açyk bolýar, o näme terroristlermi oralary ýapyk suuda derýär. Ine şol ýaly aktivistlerden gorkup, Urwany we Serdar Berdimuhamedov adamlar alyp gaçyp, öz halkyna garşy güreşip, terroristler ýaly öz halkyna garşy terrorist ýaly güreşýär. Men şoň üçin aýdýam, şu adamlar bizi gözel geljege, bakly geljege getirmedi. Bular öz halkyna garşy terroristler ýaly güreşýär. Öz halkyny düşman görýär. Şoň üçin Urwan Gul we Serdar Berdimuhamedov gatyşak ýerde tutsak edildi. Serdar Berdimuhamedov ynamdan gaçdy ol prezidentler. Ol halkyň hiç wagt ýagdaýyny çözmedi, diňe agyrlaşdy ýagdaý. Gelin biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Men size bir näçe videolar okudym. Hormatly izleyijiler. Ya bir minut. Video görkezmekam men size bir maglumat berjek bolýan. Ine Türkmenistanda halk maslahaty geçmeli, ine bir topar bizim aýal gyýlarymyz, ýani bizim aktivistlerimiz, graždan aktivistlerimiz, dewlet aktivistleri birlikde hemmeti, ine şu ýaly bir video rolik taýýarladylar, men şonu size görkezdim. Häzir Pejik organizasiýony komitet töredi, gurulmuşlyk komiteti şo ýerde gije güni iş ýapýarlar adamlar, graždan aktivistleri. Şu geçiriljek 19 sentýabrda halk maslahaty ýalpdan hemme torary ýygnap, ýene bir gezek biz inni bolsa Urwan Berdimuhamedowa, ýagny halk maslahatynyň başlygy, milli lideri tora berýär we onuň wekilleri, ýani halk maslahatynyň wekillerine pampersy ýaşullara torary geçirer. Egerde 19 sentýabrda geçirijek halk maslahatyna şu torary galdyrylmasa, onlar şol halk maslahatyna gaçylan ýaşullar ve onun ýolbaşçy Urwan Berdimuhamedowyň hiç ýeri ynamdan gaçýar legitimnisi ýok. Şu halk maslahat diýip Urwan Gul'yny absurd edýär. Ol näme halk maslahat bolýar? Ine şoň üçin biz öňünden torary berjek,
ne deyip bolsa gelecek hepde de soralar, yani soralar berler. Hemme kanallarda aydılar. Bir kanalda üyüşüp halk bolup soralar berer. Halkın vekili hükmünde ve şoň jogaplarını 19 sentyabrda garaşar. Eger de jogap bolmasa, onu Türkmenistan'a ne prezident, ne milli lider, ne şol Berdimuhamedov klany halk üçin hiç zat etmeye, dinleme, ätgerme, biz şolar bilen başgaça işlemeli. Biz şolary tutsak etmeli. Biz şolary yani gaty şart ýagdaýda hökümetten aýrmaly. Bizim öňümüzdäki ýol açylýar. Biz köşküne barıp şolary arrest etmeli. Başka yol kalmıyor. Yine gelin bir kan video koyayım. Formatlı izleyiciler. Ünlülerin häzir ýa reklama gidip başlady hem yerde hem kanallarda TikTok'da reel'ler koyup başlady hem rahatlary. Yine bizim aktivistlerimiň ýa-ni reklamasy gowy dinlen şunu. Yani sesini koyup bereyim. Объявление. 19 сентября 2025 года в Туркменистане состоится заседание Халк Маслахаты, очередной фарс, прикрытый лозунгами о рассмотрении проблем граждан. Однако в этот раз представители ДВТ и гражданское общество Туркменистана решили изменить ход событий. Мы запускаем инициативу. Настоящие вопросы граждан будут вынесены на повестку дня и озвучены от имени народа. Как принять участие? Вы можете прислать нам свои вопросы через социальную платформу ДВТ. Можно направлять письма, сообщения, голосовые записи. Также приветствуется ваше личное участие онлайн. Важно, все вопросы будут учтены независимо от региона, национальности, вероисповедания, расы и мировоззрения. Это уникальная возможность для граждан Туркменистана впервые в новейшей истории страны открыто заявить о проблемах, которые действительно волнуют народ. Цель. Мы объединим усилия, усилим голос граждан и заявим о реальных проблемах общества. С нетерпением ждем ваших писем, сообщений и звонков. С уважением. Представители ДВТ и гражданское общество Туркменистана. Yine hormatly izleyiciler, şuraya reklama koyuldu. Siz şu reklama koşulun. Ben başka da size götüreceklerdim var. Обращение к учителям Туркменистана. Yine hormatly izleyiciler, şunu da söyledim. Yine DVT chat aktivisti bir chatımız var. Yine şunu chat'a girýäňiz. Şöyle şuraya reklamada dur. Ve şu yerde başka da maglumatlar var. Yine şu yerde yürüyüp halk maslahat diyen bir chat açıldı. Şuna basýaňyz. Siz gün halk maslahatynyň içine girýäňiz. Pardon. Yine atkı grup ýazan. Yine şu yerde maglumatlar var. Şu yerde yani ссылка var. Başka adamlar getirirler. Şu ссылканы yani adamlara iyi verdiğiniz başka adamlara getirip yine şu yerde şu halk maslahatı chatında bir öz sorularımızı, голосовоймyzy, videolarymyzy koyup berýär. İstenip dünyanın güncelinden ve şu materyalları abrabotka edip biz yani gelecek hepde değerli yani 16'larına 18'lerine sentyabrın şol aralığında biz ofitsialna mass mediýa üstünden hatların üstünden hemme pasolstwolara Türkmenistan'daki ilçhanalara hemme onun yani podrazdeneniýalaryna Türkmenistan'daki daşa ýurtdaky Ýewropaň hemme ýolbaşçylaryna yani devlet yolbaşçylaryna, OBSE, Eurokomissiýa, Eurosoýuz hemme gurumlary iýerer. Ine Türkmen halkynyň soraglary diýip, ine şu güne çelli 34 ýylda halk maslahaty bir gedem Türkmen halkynyň soraglaryny seretmeli. Ine Türkmen halky sorag berýär. Şu soraglara jogap bermedik ýagdaýynda da Türkmen halky şolary ynandan gaçyrýar diýip. Hemme zatlary ýa-da düşünüş ýalar. Şunu hemme dağıdar ýöne sizin soraglaryňyz gerek. Sizin aktif bolmaňyz gerek. Sizin yani problemaňyz bolsa Türkmenistanda aýdyp berdiňiz, biz şunu ýaňlantyrar. Günü prezident, halk maslahaty bütün dünýä görür ýa. Tebe bizim çykyşlarymyzyň sırkylary hemme döwletlere urudylar.
Yani katların içinde. Sırtırı koyar. Yani şu yalı ulu bir ağaçsa geçiyor, şuna koşulun. Biz aktif formalı, yine şunu koşulup şunu işlep başlandığında biz öz gраждан hareketlerimizi oluşturuyor ve gраждан cemiyetini dövülüyor. Yardımdan çıkarmam. Gраждан cemiyeti bolmasa adaletlik bolmaz hiç vakit Türkmenistan. Biz şunu dövülüp başlamalı. Biz cemiyet rahatlara koşulup başlamalı. Biz cemiyet işlerine koşulup başlamalı. O aktivistlerin başlatılacağı yok. Sileler de koşulmaz. Yine biz sizi çağırıyor. Biz hem meşertler vurunap biliyor. Vurunap veriyor. Siz değil mi şunu pidalanmalı. Ona bir. İkinci, yine şu orada informasiya var. Ort diline, Türkmen diline hem dilde geçenler. Kontaktlar, kurmuşunun yani kontaktlar hem de hatta bazı. Biliyor musun? İnni başka materyal okuyacak olan yine bir halk maslahatı boyunca size gurum verecek olan hormatlı vatandaşlar. Yine halk maslahatı değil. Sizin bilişini diye alayım. 1992 yılda Niyazov YKT kandidatlı prezident saylovuna geçirdi. Edil şol saylovlar gelecekte kult lichnosti, yani avtoritar rejimin, diktatör rejimin bolcağını tasdikladı. Değil mi abi? Bu ne saylov oluyor? Bir adam mesela. Demek eyyem şol adam devleti basmanmana legal skemalar olup devleti basılacak. İllegal skemalar olup nelegal hareketler ediyor. Yine kıyınansak da biz imzim oturup Türkmen maşı oyuncu aydım 92'de aydım onunla tant edip ay sen mala değil sen Türkmenistan düzdörtün sen Türkmen yani şu hatları aydıp yine onun önünü yıkılıp onu derrov diktatör. Men näçe şu hatları düşünürken gelecekte şuraya bolmalılar biz tarihimizi bulmalı näçe bir şuna geldik 34 yılda şuna geldik. Näçe şuna 34 yılda geldik yine şunu bir her çıkışımızda azıcık diye düşünüyorum. Şimdi 92. yılda Niyaz devletimiz basıp alandan 1991'de saylov geçiriyor. YKT kandidat saylov geçiriyor. Hem bir prezident bolup başlasa bunun prezident bolmamış. Özünü prezident belliyor. YKT kandidatlı saylov geçiriyor. 99% alıyor prezident oluyor. Gülkünç. Eyyem Gülkünç Türkmenistan devleti Emelgel eyyem Gülkünç başladı. Hiç bir devlette Sovyet Sovyeti'ne giren devletlerde oraya olmadı. Eyyem Gülkü. Hükümetten bir adam basıp alıyor. Eyyem belirtti o. İkinci 92'de Teyada Konstitusiya kabul ediliyor. Şol vaxtları Verkhovny Sovet var Türkmenistan'da. Verkhovny Sovet meclis oluyor. Şu meclis Teyada devlet oluyor 92'de Türkmenistan emeli veriyor. İnni Türkmenistан SSR'ın prezidenti Teyada Türkmenistan 92'de emeli verildiğinde bunu beni Teyada'dan yine saylov geçiriyor 92'de. İnni Türkmenistan devletinin saylovunu. Yine de YKT prezident. Yine de batırmalı için. Batı ya yani 99% alya öğünü belliye adamlar tav oturun diye tav olun diye anam bildirdi men hükman dedi yani genosid ederim helak ederim ratip söz veriyor. Ünütüyorum. 92'de inni hükümete batı vardı. Devlet 3 tane devlet kuruluşu var devlette. Birinci yani kanun çıkarıcı meclis, ikinci prezident ve onun kabinet ministri, üçüncü kadetler. Şimdi bu ne diye? Niyaz, Mekir Türk Niyaz ne diye? Şu 3 tane devlet kuruluş sisteminde on gücüden meclis şunu ayıp biliyor, meclis şunu karşılık verip biliyor, meclis şunu tuğda verip biliyor. Yani meclisin başında kadet şunu tuğda verip biliyor, kadet şunu at biliyor. Kadetleri çalışıp dine öz kararını koymalı etti. Prezident Respublika değil, öz prezident gücünü usildi. Yani güçlendirdi teyade yani konstitusiyanı kabul etti. 92'nin çalıştı derro. Ondan näme diye. Şolum az, şol uyuş meni ayraymadın. Men şuraya den şurol bilen bir yere baramda kaptanlı meclis olmalı. Men ýöközüm görmän hakkım yok sebebi olar men ýaly hem bilen maň ünsörmeler. Men hem bilen ünsünat men ortada men şunun paçasy bolmaly diýip meclis pethetmek üçin ýürüýte şu 3 tane hökümet emeli getirýän sistema yani kuruluş sistema üstünden teyada bir sistem kuruyor. Teyada konstitusiyadan yazılı. Devletin in yeketek yoluştuğu halktır. Halk isten vakti konstitusiyanı yatırmıyor. İsten vakti Türkmenistan prezidentine ait biliyor. Milli lider ait biliyor. Nimet ediliyor. Halkın isteği. Yine şu sebeple biz halkın adından Serdar Berdimuhamedova konstitusiyanın 3. maddesine esaslanıp ne bilip olur işten ayırdık Serdar Berdimuhamedova. Şimdi
Niyaz 92'den emedi. Yürüyte halk masaladını açıyor. Halk masaladını açıp şu yerde yine Konstitusiyanın 3. maddesinin etrafına yine halk bir şunu kulağa atmalı. Halk ne emediyse etmeli. Yine halk bir saylıya ve şu halk masaladı yani şu 3 tane organın en üstüne koyuyor. Ve şunun yol üstünü öğrenmeli. Gülkünç mü? Gülkünç. Juridik gülkünç. Aşağıdan prezident, yukarıdan halk masaladı kapçıya Türkmenistan. Şondan soň bu terörizme başlayan. Hem aktivistler tutya, yani inteligensiyanı tutya, mun inni ösün düşünjesini Türkmenistan'a yerleştiriyor. Balet ne gerek utanım okum sen deyip bir samsık ya da tiyatrolar yapıyor ya da bilim köpleri gazetede siz gulgulu işler verin ben sizin yani bağlanızı arkin oğurlamalı. Bilimler ne gerekse işlerinde hana yaşan deyip yani halkı yani padişah gulları yani eyyamdan aklıyor. Buna da kömek ediyen Umnov, Kramov, Jadan. Şular vatan dönükleri. Ay olur vatan çam değil. Türkmenim değil o. Ne şu vatan dönüğü Niyazov bizim halkımızı birinci günden katastrofa sattı. Diktatör yoluna sattı. Onu 93, 95, 97'de değil. Birinci günden 97'de yan Türkmenistan emele gelmekte Türkmenskesler bakar. Eyyam yeketek yani dağlaşkarlık prezidentlerle ulaşıp öğün prezidentler. Basıp aldı. İkinci 92'de Türkmenistan emelegelinde bir yıldan sonra derru teyatrlarla ulaşıp onu basıp aldı. Halk masalı bölüldü 92'de yok oradan şeyleri betonladı. Hiç kim bıtnamadı yani. Şunun için şu ünsürlerden yüreğinde yeköydi hemmeti daşında iyirine yürüyor. Daşında adam der iyirine. O halk masadan başladı. Yani hemme kuruluş sistematından yukarı, ileri. Yani şeydi Türkmenistan'ı basmadı. Ondan sonra etçeğini etti. Pahametlikler koydu. Moğa yarlaklar başladılar. Yemme yarlaklar öne çıkardı. Geldik Haricif'ten başlayıp. Buram yarlaklar atları verip, eşekler olup, sıçanlar, pişikler, muhadarlar verip, yürükler verip, yarlaklar. Buram gördü. Kulçuluğu girdiler. Bir tutup bir basıp başladı. Yani ediyen korrupsiya. Geldik Haricif'in sonuna gitti. Korrupsiya edip, şu rejimi yarlaklap, hemmedat edip, tutulan vakti yani bu basıldı. Bunun atoğlukta basıldı. Onun suud edilen yani prokuraturan ve suudun kararı var. Şu yerden yarlaklap hat yazıp, rahat edip, şu yerden sık kayıttı. Yine kıyıskaça 92'de halk masalı emele geldi. 2006'da Niyaz şunu çeldi. Ulunuk geldi. 2006'da dekabrda ölen son. 2007'de Burvan'ın gelen son. Gördü neyme gerek bu halk masalı yaptı 2008'de. Ondan sonra 2020'de biz 2020'de ünsörenim olsun Türkmenistan'da protesto olmak başladı. Sentyabr'da. İyul'da Türkiye'de vurmadık. 90'dan tutuldu. Sentyabr'da Türkmenistan'da vurduk. Şu yerde görüş başladı. Şöyle hop görüp başladık. Şuna çeldi. Hiç bir opozisiya, daşında oturan opozisiya. Bir gelen Türkmenistan'da protesto eden o. Vakt Türkmenistan yani daşın neden o? Daşın etmeli olsa barmağı yanarsanız edip yani adamları saklap hareketleri sakladılar. Adamların adatı giden yolunu blok ettiler. Yine şeydi Türkmenistan'da 2020 yılda bir protesto başlandı. Biz hop dörüttük. Diktatörün rejimine yani Kurban Berdimuhamedov var. Devlete toparı hop dörüttü. Ne oldu? Korkup başladı. Adamlar seyret başladı. Gitarını kaptarına koydu. Bunu beni öldürür deyip yavaş yavaştan konstitusiyanı ülkede berkedip öz yani hükümünü berkedip başladı. 2020'de TR'den halk masalı açtı TV'yi ve men hazır halk ınamdan açıp ayırsa men buldum deyip yani halkın adına yani konstitusiyanın 3. maddesine etrafına Türkmenistan'ın en yukarı organ halk deyip halkın adından velayetlerden hekimlere buyruk verip en layan demek yallaklar adamları hükümeti övücüp hükümete canını vereceklerle hükümet bir küçük soğuk verse hem de satacak adamlar yığına halk masalarını bulundu. O yerde normal adamların vardı. Düşünmeyen yani umum bir nemeli diye vallahi diye şu vallahi girip düşünmeyen hormat koyulayan kişi deyip yani şunu katlaşıp görenler ama
düşünmeyin. Yine şunun gözlerini biz açtık. Biz bir topar çıkışları düşündürdük. Siz niye ediyorsunuz? Diktatörü yalap, Türkmenistan'ı ağır güne sal, yani sizin fetleriniz ulanıp, sizin halkın yani fetler deyip ulanıp, Türkmenistan'ı ağır güne getiren diktatör, yine sizin fetlerini ulanıp deyip düşündürdük. İniş olur, halk maslahatına katlaşmaktan iyi de çekip başladılar. Ol bir ötüş, ol bir apozisiyan kalanan ötüş. Ümit verin, 2020'de halk maslahatı ne diye? Bunun betonluya, yokurdan 3 tane devlet kuruluş sistematını yokurdan betonluya bir vaatda 2020 yılda hem halk maslahatının başlığı oluyor hem de prezident oluyor. Kanun, konstitusiya boyunca hiç vakt şunu hakkı yok. Konstitusiyada yazılı. Sen bir vaatda prezident ya hükümette ministr olabilir ve şu vaatda sen halk maslahatının vekili bulup bilen ok deyip yazılı. Allah'ına takayım şunu sen aytmalı keninde biri tankid edenler. Yine Kurban Berdimuhamedov'un eden cenayet işi. Şuraya ikinci idarana halk maslahatında 2020 yılda geçirenler özü spisikte yoktu. Son sallı yani danışkanlık bu torun son, sayılı bu torun son. Son kımamen hem de bu torun son bir gün geçen son özünü koydu şöyle. Şeydi konstitusiyanı durman bolup gelen Kurban Berdimuhamedov. Bizim çıkışlarımızda söyledim biz şunu tuğuz. Ondan eğer ünserim olsanız ondan şu halk maslahatta yığına geçire öd verliye. Öd yığına alıp var ya, öd verliye, ödünü koyuyor. Yığınak neye olmalı? Şuraya bir organ emele verenler, şu yolbaşı saylanmalı, sekreter saylanmalı, başta. Ondan olmasalar saylanmalı. Yığınak alıp barıcı, presidatel, yani yolbaşı ve onun sekreteri, yani yığınak fiksiyonu dedi. Bu ne diye? Öne çık ya, gelin başını saylanayım. On bir tane oğlun yaş onun çık ya, Kurban Berdimuhamedov saylamalı diye işinin tamam. Dalaşır yok. Bez выборная, ya, bez alternativna saylanıyor. Kurban ulam, serdarım, nemede niyason bez alternativna saylanıyor. O serdarın onu eden spektakli adamları yani kandidat edip koyuyor prezidentliğe. Hakiki kandidatlar bir fetlermeden beri bir yani dokumentlarımızdan tavşadık. Ünten vermeyeler, ya korkuyorlar. O beyleki klon kandidatları koyuyorlar. Onun utulsa sadaka veriyorlar. Ay Huday saklattır deyip ya utsa şu gün ölmeli. Yani şuraya alayım. Vatandaşlar 1992 yıldan 2008 Niyazov ulunlu halk maslahatı hemme pampers yaşlılar ulunlu ol maskarçılığı etti. Şu yerde adamlar 7-8 saattan tuvalete gitmeyen oturuyorlar. Şunu kaçan elin kaldırmalı olsa en katlarlı hakim elini kaldırdı. Bunun hükümetleri ellerini kaldırıyor. Şuraya aniden fizik taraftan bir govneme değil adamlar onun halkın maslahat deyip şunun setlerini bize karşı yine görüşüyor. Onun arasında bu adam ama diyecek de elmedi. Yöne köpüsü şuraya ağlığa düşün. Hendim yine 2020'den başla 2025'in 19 dekabrına çelli ulunuk gelen şu halk maslahatı. Yine halk maslahatının legitimnisi, halk maslahatının yani hümmeti şu. Hiç vaktam 34 yılla halka olan gerekli kararlar çıkarılmadı. Halka gerekli yağdaylar ara alıp maslahatlaşılmadı. Yine bir aydık geliyor 5 yılın beri pasportlar uzaldan yok, vizalar yok. Yine ol bullip aytken motiv bir topor yine videolar talip görkediye ekrandan. Onu bastılar, onu ölürler, onu beyttiler. Bir görkediye, bir topor aktivistler görkediye, yani gраждан aktivistler görkediye, ta Abdullah Alişer görkediye di. Halkın ağır yağdayını, halkın içindeki bir kançılıklar, hükümetin bir kançılıklar. Hani halk maslahatı bir yere oturup şunu arayıp maslahatlaştı mı? Bulmasa milli lider ama bulmasa iki de kahraman ama şunun için. Başka da kahramanlar var şunun için. Kimi devletten teyade doğru medallı etmiyorlar. Bunun yani yüzünü ulanıyorlar, bunun yani borçunu ulanıyorlar. Rejim, diktatör rejim ulanıyor halka karşı. Şunu düşünüyorum ki şu vatan dönükleri. Halk maslahatına giren vatan dönükleri.
Şu edep 19 sentyabrda eňelde siz halka gerekli soraglary sertmeseniz biz size berer. Siz hakyky watan döwletler bolýaňyz. Sizin guramaňyz ynamdan gaçýar we siz gaýdyp ýa-ni Türkmenistan hökümeti çalşanyna sizin atlaryňyz hem ýerde çykar watan döwletler ýa. Biliň şonu. Utonyňyz. Halk maslahata Krasnovodska barıp şu ýerde ol beýleki jemaatlar bar bulary tanşy gyýlar esip berýär. 1000-den 2000-den sat ýaş olar. Şol gyýlar bilen diň jalýar. Ine halk maslahatynyň wekilleri. Utonç dämi? O ýerde diňe ýaşlar da, o ýerde diňe eneler de, o ýerde häkimler, ornmatarlar, MHM'ler, polis, hemmeden bar. Ýaş studentler, bir topar gurumlaryň, mektepleriň direktorlary bir toparlar bar. Men bilemok 2004-nji näçe adam bar şu ýerde indiki peşimdaýdym. Bu detallap beren şu kim bar? Ine halk maslahaty şeýle. Gelin indi biz öýtgemamda gelelim. Ýa-ni halk maslahaty boýunça ýöne şunu aýdyp durka başga bir meselelerde serdelin. Ne Türkmenistanyň bir topar bizim watandaşlarymyz ýüzlenýär öz agyr problemler bilen. Şulon watan ýa-ni halk maslahatyna degişli seredin. Şuraya video sultanlara baka, siz bir istenip videonu alıp şunun üstüne işler, halk maslahatynyň içine arap maslahatlaşyp bir çäre çykaryp bilýär. Bir netije çykaryp bilýär, bir çäre bolup bilýär. Bolmasa o ýere baryp düňçekler alyp gaýtmak, halar gaýtmak, ol bir oýnawaçýarlar. Siz oýnawaçýar bolýar. Şunu düşünmeli. Bu şu onun okuduna barma. Yine de gurban goly, ya beýini goýar, ya da oğluna bir zat eder, ya da özüne bir zat eder. Yine sizi urun, ýa-ni öz schemasynda, maşenik schemasynda urun. Şunu düşünün. Gelin indi biz ýa-ni bir näçe materiallar seredelim. Bir minut. Men size görkezeyim, ondan biz yine de öz temamyza gaýdyp berek. Ýöne şu gaty wajyp Türkmen halky üçin şu bizim watanlygyny ýa-ni agyr ýagdaýyny beýan edýän videolar bar. Oğlum agyr ýatyr. Ýagdaýym ýok. TikTok'tan alandan onun için bir ümitsiz ettiğiniz pul berýärler. Siz onun için bir ümit. Bu şu ýany bilýänsler var. Indiki şuňa ünsüren hormatly anlatylýar. Adım Bilbil. Men birazcık Türkçe iyi değildim. Anlaştırmana çalışarım. Siz bana Allah'ın gönderen lütfu sunuş biliyorum. Ya bunu. Men Türkmenistanlıyım. Adım Bilbil. Men birazcık Türkçe iyi değildim. Anlaştırmana çalışarım. Siz bana Allah'ın gönderen lütfu sunuş biliyorum. TL ile ben ev aldım. Hep giderlerimi kapattım. Borçlarımı kapattım. Eliniz ayağınız hiç dert yok. Şu an Dubai ama TikTok'ta paylaştım. Bir hediye gönderdi. Sonra minnettarlık bildirdim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ömrün uzak olsun. Yine ünsüren şu Cay Dubai deyip Dubai'de oturuyor öyle. Bilem şu adam Türkmenler kömek ediyor. Olmasa Türkmenistan'ın prezidenti var. Türkiye'de konsoluk var. Şöyle 33 tane MHM'ş var. Ulu bir giden general konsolosluğa var. İçinde bir topar konsollar var. İlçihana var Ankara'da. Olum yani fırşetler katlanıp kofe çıkıyor. Gelip Türkmenistan, Üfya dağıtlayıp. Bir topar halkı Türkmenistan'da kazanıyor. Türkmenistan'ın prezidenti, milli lideri var. Türkmenistan'ın halk maslahatı var. Türkmenistan'ın meclisi var. Türkmenistan'da ombudsman var. Ombudsman diye yürüyüşte adam haklarını koruyan adam var. Hanidir? Kaçın dedi işlep başlayacak. Biz bir-birden sizin ınımlarınızı kaçırıp yani sizi noğla iltiyat, noğla diriyat dedi. Bir-birden biz sizin yani ınımdan kaçırıp sizi noğla diriyat. Siz vedipeden gitmeli olayanız. Bir-birden prezidenta gitmeli. Şu günden beri 20. Ağustos'tan beri dine bir kan yolu yürüye onu arayış etmeli. Şu 22'den beri 22. Ağustos'tan beri her çeken dokumenti bir kanun. Canın sağ ol. Dine şunun için şunu arayış etmeli oldu. İntek düşündürüşen beri neymiş 20. Ağustos'ta işten gitmedi. İnni herdir kurbanı nişanına
halkın şanına gurban ve halk masalı. Görülen şunu işleyen işleyen yok. İşlemedi, işini etmeli. Hem de şol halk masalatını yapmalı ve o halk masalat der halkın hiç yağdayları, hal yağdayı, hiç ferderin yok. Halkın yanına barayan adamım yok. Şunu bir öğreneyim. O halk masalatını katlaşan adamlar herkimin biznesi var ya da onun karınlaşı, olur gülüyalı yaşarlar. Olur halkın bir nimeti değil. Yöne yığınalan yallaklar. Bol değil. İnenlik video verdim. Şuraya şu Dubai'daki adam Türkmenlere kömek ediyor. Türkmenlere yardım veriyor. Bu adam Türkmenlere yardım vermeli. Türkmen'in arkasında arkada var. Yine eğer TikTok'u girseniz benim arkamda o surat var. Yüzü padoşlu yelmenin. Kurbanı dedim hani. Arkada var. Türkmenistan'da devlet var Türkmen'in arkasında. Neymiş bu adamlar giday olup getiriyor bütün dünyada. Neymiş bu adamlar ağır yağdayla mağlup olup ya ağır yağdaya düşse ya da bir sağlıkları petelip bir zat bolsa han Türkmenistan kömegim yok, adam yok. Şolar yetim yalı etmiyorlar. Başka bir devletin adamlar kömek ediyor. Türkiye'de rak olup yatan çağcığa dermandan pul bolman soň bir öljek olan ölen bir yaş çağan dermanlar şoňa berilýär. Sadaka diýip. Utulanlyk mı Kurban berdi Muhammed? Millilidir, yene bir zat. Häzir men bir nimäni köýen şu gülýän zadyny. Dinlen şunu? Ha bir mi? Dinlen şunu diýen zadyny. Düşünýärim. Şu adam yüzü padoş binamız. Yana oğulgarak gelince men her ýerde ýüzlenýändir. Yana şu ayal maşgala durmalar. Ol saq taraftaki giýje ünlü. Başlan şu söyle küntüşlük edip triyep çekip kakıjan taşıyıp filan bir köpeslik ediyor. Her velayette mun bir 3-4 tane bir bolunca. O kimin milli lideri? Näme samozvanic? Dinle şu näme diýen? Adem'in boyu siyaseten biri genatalarına bulan çağrı, sevgidir. Çok da nakıl çağrı. Atan bağıtı olsa Allah Teala der. Emin bağıtı. Piyama, yalka. Adem'in boyu Men şu adama düşünürecek bolýarma. Şu adam düşünsün. Bizim hem enatalarımız var. Bizim hem kakılarımız, icelerimiz var. Bizim şoları yaxşylyk etjek. Ýöne kıynan tap da sen bizim mümkinçiliklerim o. Biz daşöýde gidip ýat ýerde ýeki ölümüz galyp işlemeli bolýar. Enatalarymız Türkmenistanda ýeki ölür ölýär. Mehirlige, kömege aňyrdan dursun. Görünmýär o. Bizim enatalarymız videoda ekranyň üstünden Türkiýede öz çağlaryň toýlaryna gatnaşýar. Bilýärmi şonu? Kurban berdi Muhammed. Triyek çalıp gitar al, yani sağ aynap, sağ çalıp aynap çıkış etmiyorsun. Bilýärmi şunu? Bilen yok. Siz TikTok'a girip dine ilerleyen aktivisti. Sizin esasy maksadyňyz Putin'in guly, halkın adından haram bolan adam alıpsınız, Putin'in guly ve aktivistler karşı görüşmek. Başka işiniz yok ve kuruşuk biznes. Kuruşuk biznesi doğumlarında şundan milyarder olmak, aktivistler karşı görüşmek ve Putin'in guly. Yine 3 tane stratejik linýanız var. Başka da adınız yok. O Türkmenistan'ın halkına şuraya nimeleri görkezmek bir idiot değil, olur inanır. O siz idiot inanıp bilýäňiz, bir idiot değil, bu zatlar inanır yani. Tekst okap, yani oğullar geleceği bilen surata düşüp halka Allah buyurdu, o diýen hakykatda edýän adamlar ikiyüzlük diýýär. Şonuň üçin Türkmen hökümeti ikiyüzlük, Türkmenistan'ın prezidenti ikiyüzlük, Türkmenistan'ın milli lideri ikiyüzlük, ene şonuň üçin Türkmenistan'da ikiyüzlük politika, siyaset gitti. Bir, siyaset, bütün dünya gözleri Türkmenistan'a okuymak, hakiki siyaset bolsa, öz halkını ezmek, kıynamak, oğurlak kaytmak, terörizm etmek. Yine Türkmenistan. Şuraya Dubai görkezim, inni video edelim, hormatly izleşler. Yine şu yerde de bizim bir geleceğimiz ýagdaýyny düşünürýär. Kendi Geňeşliginden Sandıklı Obasynyň ýaşaýjysy, hazırky wagtda Türkiýe döwletinde işlep ýürep
Kendi gençliğinden Sandıklı Obası'nın yaşayıcısı. Hazırki vakti Türkiye Devleti'nde işlep üretmem. Benim oğlum Kerim Ruslan 2023 yılın 15. Oktyabırında Çerçeve Trabı'nın Bereket Gençliğinin Gökler Obası'ndan Yıldız Kanatlı bir bozuk kızı öğlendi. Oğlum bilen gelinin bahtlı olsun deyip ben durmuşuna koşulmadım. Yine Yıldız Han'ın niyeti bozuk çıktı. Oğluma görülüp eşitilmedik bir töhmeti boyun attı. Töhmet belasından Allah korusun deyip yöne yere aydınman eken. Oğlum etmedik iş için 19 yıl azatlıktan mahrum edilip oturaverdi. Hormatlı prezidentim, Hacı Serdarım, sizde hayiş edip sorayarın. Oğlumun şu güne sebepçi olan Libaf Eyaletinin Farab şehir polisiye işgallerine ve prokuratura sürücüsü Musayif Aşırgeldi'ye bir güne adamlara töhmetleri boynuna koyup türüme basmağına sebepçi oldukları için çare görüp vermenizi hayiş edip sorayarın. Polis işgalleri Hürmetli Kemaleddin, Pirliyev Şöhret, Bibitov Kadam ve Azat degelleri zorluk bilen toka tutup zorluk bilen kol çektirdi. Yine benim oğlum bu cinayeti etmediğini polis işgallerinin zorluk kullandıklarını sürücü Musayif Aşırgeldi'ye aydadı. Aydiya. Musayif bolsa sana hiç kim inanmaz. Kanun menin elimde, menin diyenim bolar dep haybat atyer. Hakikatten hem Musayif'in diyeni boldu, inansak da. Size yazan hayışnamalarımız size kavuşmadı, hormatlı prezidentim. Ben çaresizlikten şu videonu çekmeye mecbur oldum. Hormatlı prezidentim, Hacı Serdarımız, sizden hayiş edip sorayarın. Karamaya halkın cebir çekmeğine yol vermezlik için polisiye işgallerine ve prokuratura suçüsüne bir çare görüp vermenizi sorayarım. Oğlumun günahsı olsa ne için bize poligraf aparatını vermediler. Biz poligraf aparatını sorasak. Yine hormatly ilişkiler, indiki videonu okuyayım. Bir minut. Salam. Men öňüm jaýym boýunça jaýymy görkezip, jaýymdaky treşinaları görkezip bir video koyupdym. Ýöne men polisiýadan çagyrdylar. Awa öçürmeli onu ýazat goýmaly däldik. Haýyn bizden arkadagy serdarymyzyň bize beren mümkinçiligini peýdalanyp 30 ýyllyk ýeňillikli jaýlardan ipoteka jaýdan aldym. Nazar hususy karhanasyna saldyrdym. Emma jaý göçüp gelip bir gülüp oýnaryn diýdim. Şol niýetler bilen aldym. Bolmady. Jaýyň her ýerinden hep kemçilikler çykypdyr. Jaýym treşina berip основной plita götürtdiren divar süýşdi. Seismologiya, hil taýdan her ýerden gelip bagladylar, kemçilikleri tapdylar. Hil taýdan kestirgen ýüze çykardylar. Becermedik netije çıkardılar, ema gelmediler. Şonça yazdım, yurdum. Ahırson şu yılın 28. çisa, 6. ayın 28. çisasına geldiler. Onu bunu etmeli dediler. Ana divarım, şu aşağı bloğun üstünden, ama yukarıdan çapıp tros geçirdiler, jağa çektirezdik. Yine ön treşinalar yine açılıp uğradı, hali işler kuturmaka. Seismologiya gelip 45 gradus armatur demir koyup 2 metrligine kazıp koymalı deydi, ama olaryny şunu alaydı bir 50-60 santimetr koydular. O da yine kopup kayıttı hemmesi. Yine kanalizasiya bilen bile kopardı. Tazılcan koyacak deyip kasıp gittiler. Yine 10. Ağustos'tan beri deyip oturuyorsun, hiç öyle firma gelen yarım yart etmemiz adını koyup gittiler. Yüz tutmadığım yer kalmadı. İnha fundamentim, koyun fundamentleri sökülüp, uğranıp yatır. İnha men özüm düşüp görkezen, inha öýüň içindäki fundamentler uğranıp, ýene bloklarym uğranıpdy. Onu men düşünmeýänken, ýene bir täze goýulanlarym döwülip uğranıp yatır.
Men zatlara kanur öktü däl ýöne ha kanalizasiýa bilen gopup gaýtdy. Mine. Nime şeyde pasudamy legene ýuwap ýörün. Arkadaşlarımız bir husus karhanalar yurdumuza odalamağa, taze binalar olsun dip öğretti. Her bir ayet yenilikli öýle olsun. O husus karhanada işlep ýören ýigitlerimiz, agalarımız aýlykly gullukly olsun diýdiler. Emma bu karhanalar diňe öz bahçetleri üçin. Ine hormatly dinleşler, indik videoňa okuyýar. Şuna yanmaşala 10 ýyllap çağıryn görmedi. Daşökde işlemeli boldy. Daşökde bolmaly boldy. Bizim bu ýanky mysal dinle şu masalda köp masal. Menem 20 ýyl boldy. Ýanky dogum alışmy görmedim. 20 ýyllap ejem görmedim. Kaçına çeldi çıdaş şulatlara. Kaçına çeldi bir iki saat samsak öýüne olmayan idiotlar biri çeklendirdiler. Yanım komentarda näme etmeli şunu için. Şu ýaly maşallar köp. Şunu görüňdi. Nefsin agryýar sebäbi 10 ýyl bir böýrek çağı için. Ne şu iki saat gyýjaga 10 ýyl mundan 5-6 ýaş çağıdır ýa-da 3-4 ýaş çağıdır. Eýýem çağıry ul olup eýýem çağıry ýanky bir ýetjek derejede edip esas şu momentda 3 ýaşdan 14-15 ýaş geldi çağı tertip alýar. Terbiyetini alýar. Şu terbiyet bolmady. O babalar, atalar berýär ýöne uryaly ýa mümkinçilikleri ýok. Şoň üçin maşgalary dağıtdy Gurban Bermuhamedov. Munyň alyp barýan siýasaty türkmeni aýrylyşdyrdy. Türkmen maşgalatyny pozdy. Türkmen jemgyýeti, türkmen halky nämeden bar? Küzük maşgalalardan bar. Eger şu maşgalalar bolursa, onu öňde geljek nesilim bolýar. Ýitýär. Onun ruhy gaçýar, ahlak taýdyny gaçýar, bir topar zatlar emele gelýärde millet ýitýär. Türkmen halky galar, ýöne halka direkt ilat bolar. İçinde bir zekinli, bir öňe akyd biljek halky adamlar bolmaz. Yanlaklar, bir-birine nime diýen maşenikler, bir-birini alýan, bir-birine aşy görüşýänler agyrlyk bolmaz. Bunun esasy Gurbanlyň isleýän zady. Şoňa ýetirmeliler halky. Agzyr etmeli, ahlak taýdan bet durmaly. Biz maşgalarymyza ýetmeli, maşgalarymyzy gormaly, maşgal bolmaly. Şonda biz güýçli halk bolar, güýçli döwlet bolar. Eger şo bolmasa, näme tolk we daşyrykda eşek ýaly işläp pul berýär. Çağlaryň terbiýe bermesek, biz öýgelenmede olar ýa türmäge düşer ýa bolar. Näme tolk? Ýitirýär. Bir topar maşgalar boldy şoň üçin. Yine gördüm vatandaşlar ünlük bir yer okuyunca ünsverim yine şu wagtda näme işliýär Serdar Bermuhamedov. Biz bunu anamdan gaçyrdyk. Bu eşitçi olatda. Elbette bulum reaksiýa bermeliler birden edýän kişi bolmalylar. Gelin Serdar'ın näme edýär? Pardon, bu başka video. Häzir onu da gelir. Ünsverim. Şu videoda ýanky bir maşgala daşlary diýýär öýdäki aýaly
ya başka adamlar gelip başlıyor. Bul joklar. Sebebi sen maşgaladan köp wagtlar daşypda bolmaly däl. Näme maşgala iyi çıkmaly. Eger maşgala iyi çıkmasın elbetde maşgala bitirýär. Ne şu wagtda video men onu görkezmäne wagtym ýok. Ine senin näme işliýär? Serdar we Gurban Berdimuhamedowlar Türkmenistanda bir zat edýän kişi bolup, bular ýa-ni näme diýerler? AG Devlet Dili Avtonom Sürücüsü Anna Muradov 8462 AGF Devlet Dili Avtonom Sürücüsü Oradov şeýlikde şu adaglaran sürücüler yol hereketiniň kadalarını bödük avtology ýokary tezlik bilen sürüp yol hereketine gatnaşylara täsirçilik we hok göretdirler. Men Mekan Aşir Hajuranov 1979-njy ýyly Barkan vilayatyna dowuldum. Aşgabat şäheriniň Köbetdağ etragyny ýaşaýan. Men 2020-nji ýylyň 2 aprelinde Toyota Hilux isimli bir avtomobilde Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Ejek köçesiniň uğru bilen 100 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezligi ýokary dolandyr ýol hereketini kadrlaryny talaplaryny gödüp bozdum. Men eden güne işim dolu boyun alýan ve pişman edip künýär. Nikide şeýle hareketler aýtylmajaklar söýülýär. Men Mudar Muhammedow Almaradov 1982-nji ýyl Aşgabat şäherinde doguldy. Yine vatandaşlar şu ýaly videoga indik video terdeling unutmayın. Men soň düşünýärem şoň kommentary berin ha. Berin. Uly anamady ödemek şeýleke Bu dinlen şun diýen zatlaryny men hem öz görevimde sizin uly anamady ödemek şeýleke men hem öz görevimde sizin uly anamyňyzy ödemek. Gara şu adamlar halka watana hyzmat eden oklar. Diňe bir adama hyzmat edýärler. O ýene bir dinlen şunu. Şunu diýen zatlaryny. Adam gelmezmi? hem öz görevimde sizin uly anamady ödemek şeýleke ýarar. Ya bir yeni bir Öz görevimde sizin uly anamady ödemek şeýleke ýaraly güçlüň öňünde durýan wezipeler bir kempe ýerine ýetirmek üçin diýjäň bir dedim. Halal ýakny çekmäni ediz ýurdumdan goragyny hoşgardyr. Hormatly belensekler aşyma size. yine de yurdumuzda ýa-ni hüşgär bolup hormatly serkerler başyn size aýdanok watana halka da diýip aýdanok birinji bilen size serdara tez ýa-ni nime dip wepa bolýar. Bular näme etdiler? Türkmenistan prezidenti wagtynça adam. Bizim pulumuza hereket edýän adam. Onun alýan işgärler diňe şunu wepaly bolsa, ol elbetde diktator bolar. Elbetde awtoritar bolar. Şunu alýan adamlary diňe şunu aýdanda şunu işden aýyrmady. O, sen meni ýaly halka hyzmat edýän. Sen maňa wepaly bolmaly, sen döwletiňe halka wepaly bolmaly. Men sen ýaly bir naýomlik, men halka hyzmat etmeli diýip düşündirmeli. Ýok, bul aýtmaz. Gaýtyp şunu aýtdyr ýa. Şunu teksin mer ýa-ni aýdar ýa-ni. Unutmaň ýene bir dinlen. Sizin uly anamady ödemek şeýleke Sizin uly anamyňyzy ödemek. Unutmaň. ýaraly güçlüň öňünde durýan wezipeler bir kempe ýerine ýetirmek üçin diýjäň bir dedim. Halal ýakny çekmäni ediz ýurdumdan goragyny hoşgardyr. Hormatly belensek Halal zehmet çekmeni uly ýurdumyzy hüşgär bol. Hüşgärdir. Sen halal zehmet çekjek bolsaň, onu aýtmaly, men size öz janymy bagşlaýan diýip. Sen aýtmaly, men türkmen halkyma. Sen halalyny türkmen halkyna görkezmeli. Muňa näme çek görkez? Bu sen halal däýerligini bilýär-de. aşyma size watanymyza, mehriban halkymyza akbirokdan wepaly gulluk çekdigimde Size watanymyza, mehriban halkyna biz spiýsiň soňuna ýöne aýdyk goýa nime üçin. Ondan öň ünütürüm. Birinji sizin öňünizde ýa-ni aýtdy. Ikinji size, üçüncü ýene de size watana we türkmen halkyna. Üç gedek size diýip ýa-ni serdara kasam berýär. Bir gedek watana berýär we bir gedek halka berýär. Ine şu ýaly bular awtoritar hökümet diňe öňüne wepaly adamlar alýarlar. Halk üçin, halkyň problemlaryny çözmek üçin näme? Şuňa aýdýan kazamam şol bildirýär.
Ondan mana ruhsat edin. Garaşsyz, baky tarap watanmyza, nährwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket başyna ulg edýär. Şu edek ikinci olduk biz. Yani Türkmenistan bir taraf Türkmenistan ve Mehvan Türkmenistan. Biz ikinci yere geldik. Türkmenistan'ın konstitusiyasına layıklıkta baş prokuror, yukarı kadiyetin başlığı, İçeri İşler Ministri ve Adalet Ministri Türkmenistan'ın Milli Gençliğinin halk maslahatının razılığı bilen vazife belirleniyor. Şoň görä Ünitlerin vatandaşlar şu adam şuraya organlar bilen işlep bu gurku diýerler televizyonda da ýöne. Şoň geçirýän ykdysady kabinet ministri ýa-ni ykdysady soragy boýunça işlenýär. Ýa düşünen ok işler. Bilen ok. Ýöne dinläp oturýar. O zaman maýda men ýanyna gelmem diýär. Ýöne şu organlar näme kontrol diýip, şu organlar döwlet dolandyrýar. Şoň üçin sizin köçäňizde ýürüdüňiz derro baglaýar, iki hop ýürüdüň näme işleýäňiz, akşam maşyn türmek bolanok, akşam entemek bolanok. Tekrar kanun olsaň, ýa-ni kanun bozmaga däl. Kanun bozýarlar size, şular ýa-ni hukuk gorayan organlar, hukuk bozýan organy boldy. Sebäbi etrafi Serdar Berdimuhammedowyň 80% işi şuların işlep halk saklamak. Özü şu ýok, bolmadan garaşma oturmak. Indiki video terdelin vatandaşlar şu ýerde de ümit berin, ýene de bular korrupsiýaga şuýarşýar. Ümit berin. Hıyanet edip uğurlap cinayet ediyen adamlar yüze çıkarılıyor. Geçirilen yetlap deňewde Türkmenistan Tewda Şarkysada Arkadaşlyk Ministrliginiň Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň Bilmeýän Aljalar Jemgyýetiniň başly wezipetinde 2020-nji ýylyň 31-nji maýyndan 2020-nji ýylyň 18-nji aprel aralygyny işlen Rahman Bäşim wezipetiýalyklarynyň hyýanaty peýdalan ýol başçysy Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň başly wezipetinde 2020-nji ýylyň 27-nji dekabryndan 20-nji ýylyň 25-nji aprel aralygyny işlen Rahatça Durdunadar we Bilmeýän Aljalar Jemgyýetiniň Ammar müdürlüğü wezipetini işlen Muhammed Durak Abdullah dağlar bilen yetlapdan jenaçyply dilleşip Bilmeýän Aljalar Jemgyýetine işçi wezipet işlem muhammed edip uğurlap cinayet ediyen adamlar yüze çıkarılıyor. Geçirilen yetlap deňewde Türkmenistan Tewda Şarkysada Arkadaşlyk Ministrliginiň Ahal Welayat Aljalar Jemgyýetiniň birleşiginiň Bilmeýän Aljalar Jemgyýetiniň başly wezipetinde 2020-nji ýylyň 31-nji maýyndan 2020-nji ýylyň 18 Garad ine şu korrupsiýaga şuýarşanly, ýa-ni ýene de ýerli halky tutup, kız korrupsiýa edýänler tutýar. Ulum moşly korrupsiýa eden öýleri. Adamlar tutup normalar var, prokuraturada norma var. Bir tane prokuror 100 adam basmaly. Aýda. Nereden tapmaly ol adamlary? 100 adam basmaly hem bir. Nereden tapmaly? Şondan tapdym. Ne şu ýaly adamlar düşür, köçede kanun bozýanlar düşür. Ýöne hani vice-premierler, hani ministrler, hani korrupsiýon, ýa-ni MHM işgärleri, hani korrupsiýon polisler, hani şu köçede ýaşlylar ýalňaçlap urýanyň arkasynda duranlar. Hani öne ol jenaýet. Bu real ekonomik statut tutýar da öýlen pul alýanlar. Boldy. Bul bir göz baglamak. Şoň üçin biz soramyzda Serdar Berdimuhammedow kaçan dedi realna korrupsiýaga şuýarşar. Dip soragy berdik, jogap berilmedi. Gelin ýygyny terdelim, indiki video. Şöyle de yani korrupsiýaga şuýarşýar. Serdar Berdimuhammedow ünsürüm. Dowlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şoň biz Türkmenistanyň Dowlet Howpsuzlyk Geňeşiniň meclisini geçirýäris. Meclise ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şoýluň 8 aýyny alınıp barlan işleriň netijelerine sereder. Ýurdumyzyň ýaralyp Ýygyny okumady. Ünsürüm. Men size gowy düşündürýän näme netijesi. Biz bununla materiallar çıkartmamız. Bununla ya talip çıkarıyor, ya nur çıkarıyor, ya men çıkarıyor, ya beylikler çıkarıyor. Bununla TikTok'lar doğru. Yine şu adamlar, şu yankı, yine her suratını okuyor, şu oturan adamlar jogapkärçiligi şu. Esasen şu oturan adamlar prokuratura, polis, MHM, şunun gurluğundaki bir kanşılığı okuyor. Suudlar, suudu ýyllanary işleýän ok, serden ok. Adamın yüzlerine yeri yok.
Yine şu ortada oturan prezident var. Şonu da yüzlenler, şonu meden o. İnanın. Yine şular cinayetçiler öyle işlerin yerine yetiren o oturup maslahat ediyor. Ne hemen maslahat ediyor? Mentaliyeyin. Oturup yine Türkmenistan'ın Hopluluk Genişliğinde Hopluluk boyunca yine 8 ayın neticeleri şon genişliğine çıkıyor. Bunlar neye aktivist alıp geldin? Sen ne yapıp komentar yazmadın? Sen ne yapıp çıkış etmedin? Sen ne yapıp beyitmedin? Sen ne yapıp onu alıp gelmedin? Tapın yerin aşağından haram dağlar deyip yine şunaydı ya. Yerden verdim onu. Şuraya yığınakta fikir etmem. Devleti oraya daha dedi. Berkledin. Hiç kim öne çıkmadın. Sizin konstitusiya sorayan yok. Bir ağzını açtı. Bir şun çağrı varın deyip yine bort geçen. Yerlerde görüyen değil mi? Şu bort geçen. Ya başka bort geçen. Ya da yerlerde yürüyorsun. Polisi gel. Vaksalamu aleyküm. Ya şu şeyler gidin, beyler gidin deyip maslahatta verem yok. Derrev uçuz kovudan başlap değil mi korrupsiya? Yine korrupsiyanın yol boşluğu tiyatlar verdim. Şunun için bir şunu tutu etmeli. Şimdiki video seyredelim. Ay bunu soruyu alayım. Yine buna gör koydum size. Şimdi ben şu videonu koyacak koyan. Yine iki tane kahraman var. İki de kahraman kurbanı verdim ve Serdar verdim. Şimdi ben size hakiki kahramançılığı koyayım. Yine Kazakistan'a biri hakiki kahramançılık etti. Şöyle bir adam aeroportta birini zaложник alıyor. Neyin şunu halat ediyor? Yönü koy bir adam. Yine şu hakiki kahraman. Ножом взял заложников в аэропорту в Казахстане. По данным казахстанских СМИ, агрессивного мужчину попросили предъявить документы в зоне досмотра аэропорта, после чего он напал на одну из сотрудниц, схватил за волосы и стал угрожать ножом. По данным полиции, нападавший задержан, возбуждено уголовное дело. Однако нападавшего остановила не полиция. Ей помог один из посетителей аэропорта Муса Абдраим. Он предложил себя в качестве заложника и затем обезвредил нападавшего. Президент Казахстана уже представил его государственной награде. Как в аэропорт удалось пронести нож, неизвестно. Yine şu Baksiyoroğlu'nun yani şu yerde şu adama zaложник koyuyor meni aldı. Ondan şu adamı yani yere çıkmak yani yerde şunu blokluyor dedi. Yine bu kahramançılık. Sen ne ettin? Kurban versin. Sen pul uğurlap kahraman oldun. Pul uğurlamakta Türkmenistan'da en yukarı derecelerin uğruyor. Sen doğun anlaşılan pul uğurlap sen kömek edip sen bütün dünyada tanıdın. Yine şu kahraman sen. Hani bir yerde kahramançılık bir sana şansın düşmedi sen şansı gözlemedin. Şans olsa kaç gidiyorsun sen. Sen neyem kahramançılık ettin? Ya Serdar verdim hakikaten. Neyem kahramançılık ettin? Bir manka. Kahramançılık olmaz edin. Şunun için vatandaşlar bizim devletimizde, dine bizim elimizde olmalı. Bizim devletimizin geleceği dine bizim elimizde olmalı. Bizim devletimizin avrayı, şunun yani adalet durmuşu dine bizim elimizde olmalı. Hiç vakit şuraya adamlara inanıp, devletin ay bolyalay, bilyalay, ay diyorlar, bir günlük bir yani şu da fikir etmeliler. Biz koşulmalı, biz talep etmeli, biz sormalı. Onunla da Türkmenistan'la daşına gitmen, baktı yaşar, Türkiye dine gelince var ve Türk halkı bize hizmet eder. Bu olmasa biz Türk'e gidip bulmalıyız. Şunu yarına çıkarmam. Ön şeyle değerli, 34 yılda borluş olur yani, ön beyle değerli. Biz Sovyet sayıyordu, evet tip gördük, ondan geçti. Türkmenin şundan geçti. Yani şunun için size karşı diyen, koşulun, halk maslahatını biz doğru olacak. Yine yeni bir koyuyan, çağatı koyuyan size, ünitlerin bir gelip reklamanı koyuyan, ondan çağatı koyacak. 19 сентября 2025 года в Туркменистане состоится заседание Халк Маслахаты, очередной фарс, прикрытый лозунгами о рассмотрении проблем граждан. Однако в этот раз представители ДВТ и гражданское общество Туркменистана решили изменить ход событий. Мы запускаем инициативу. Настоящие вопросы граждан будут вынесены на повестку дня и озвучены от имени народа. Как принять участие? Вы можете прислать нам свои вопросы через социальную платформу ДВТ. Можно направлять письма, сообщения, голосовые записи. Также приветствуется ваше личное участие онлайн. Важно, все вопросы будут учтены независимо от региона, национальности, вероисповедания, расы и мировоззрения. Это уникальная возможность для граждан
Туркменистана впервые в новейшей истории страны открыто заявить о проблемах, которые действительно волнуют народ. Цель. Мы объединим усилия, усилим голос граждан и заявим о реальных проблемах общества. С нетерпением ждем ваших писем, сообщений и звонков. С уважением. Представители ДБТ и гражданское общество Туркменистана. Yine şuraya vatandaşlar son için men hazır indiki nimeni koyayım size. Yeni bir düşündüm. Обращение к учителям Туркменистана. Здравствуйте. Я воспитатель. Сегодня Yine ümsürüm vatandaşlar. Yine halk maslahatı ve halk maslahatı yani çağdı. Şöyle giyersiniz. Şu silkan paylaşın, şu videonun aşağısında şu silka durur. Şuna bassanız günüzü şu çağda girersiniz. Şu yerde öz sorunlarını, öz fikirlerini, videolarını, galasa boylarını koyup bilirsiniz. Bir şurada cimde bizim yürütü admin grupamız var, yürütü organizasyon komitet var. Şöyle oturup maslahatlaşıp hem soruları uğur boyunca cimde şöyle manilap ve şu soruları halk masalarına iyi verir. Ve bütün dünyada kurmalı biz yollar. Türkmenistan'ın hem içhanalarını yollar ve olur katnaşarlar halk masalarına. Olur derler. Halk masalarında ne mi geçer? Yine halkına istekleri bunun çözeyen dağıtları ne mi deyip soru seyirler. Hormatly izleyijiler, men indiki ýyla goşulmaly, şoň üçin size yeni bir gelek haýyş edýän. Şu çağda barın, şu çağda ýagny şu çağda öz isleglerini ýagny biz sizin isleglerinizi hükman suratda halk maslahatyna ýetirer. Sereder. Halk maslahaty 19 sentýabrda geçmeli. Näme geçýär? Bizim halkyň soraglaryny serdik geçilýärmi? Ala maslahatlaşylýarmy? Halkyň hal ýagdaýy boýunça şu halk maslahaty bolup geçýärmi? Ya da munam ynamdan gaçyrmaly bolýar bazar 20-nji ýa sentýabr. Goşulun arada durmaň, bizim Türkmenistan bizimki Urwanyň ham däl, Terdaryň ham däl, 2-3 tane maşyny polisin ham däl, halkynky. Halk bolup goşuly, halk bilen çözeli ve her wagtym şunem ertirem kim bolup prezident şo bolsun. Biz kontrolü saklarız. Onunla yurdumuz avat bolur, asmanımız parahat bolur, yurtta adalet bolur, yurdumuz her wagt baxtly durmuşy bize güdürler. Hormatly izleyijiler, şoňa men efir mutarýan, indiki gepleşikler çeldi. Hoşlar bolun.